Şuunlar köp lewaply Aşgabatda barıp gelmekde kynçylyk çekýär. Moý Türkmenabad, Aşgabat we Aşgabat Türkmenabad aralygy üçin uçor, otly we awtobus biletleriniň ýetmezçiligi sebäp bolýar. Uçor reýsleri we otly gatnawlary ýolawçylaryň talabyny ödäp bilmeýär. Bilet tapmak uly problema. Häzir kimi görseň bilet tapyp bilmeýändigini aýdýar diýip Adatlyk radiosynyň Lebap vilayetinde habarçysy 13 aprelde aýtdy. Ol sebitden paýtagta awtobusda gitmegiň hem uly problemadygyny belläp, awtobus biletini tapan ýolawçylaryň bu transport uğru boýunça saparynyň dowamlygynyň 11 sagada çekýändigini aýtdy. Türkmenabadyň täze awtomendilinden uğrayan awtobus Taşgabatda gitmek üçin erden saat 6-da baryp nowbata durmaly. Saat 7-de ýolawçylar awtobusa mündürilip başlaýar. Eger awtobusa minip bilseň onda ol saat 8-de Aşgabatda uğraýar. Bahat 65 manat bolan biletiň puluny awtobus sürüjüsiniň eline tölemeli. 8 saatdan soň awtobus Ahalyň Änöw şäherine barýar. Ýolawçylar Änöwde awtobusdan düşüp goşmaça çykdyjy edip Aşgabatda degişli döwlet belgesi bolan taksiä minmeli. Başga vilayetlere degişli döwlet belgesi bolan taksiler paýtagtda goý berilmeýär. Ýolawçylar takside ýene bir sagat gitmeli. Dip habarçy bellidi. Hökümet maslahatlarında transport serişdelerinin gatnawlarynyň kämilleşdirilýändigi ýyl-ýyldan tekrarlanylýan Türkmenistanda ilat uçar we otly biletleriniň ýeter ýetmezçiligi bilen ýyllar boýy ýüzbeýiz bolup gelýär. Bu ýetmezçilik wagtal hususanda uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda ýa-da din jalyş mövsüminde hasda güýçlenýär. Habarçymyz bilet ýetmezçiliginiň nowbatdaky gedek möwjemeginiň sebäbini sebitde daşary ýurtlara gitmek isleýän raýatlaryň göz görteli köpelendigi bilen düşündirýär. Munyň bilen baglylykda daşary döwletlere wiza almak üçin her gün ýüzlerçe adam Aşgabatda gidip gelýär. Olaryň köpüsi ýeke gitmeýär. Olar öz ýanlary bilen wiza almagy kömek edýän ýüriti adamlary hem alyp gidýärler. Raýatlar bu adamlara 1000 manat töleýärler. Dip habarçy bellidi. Soňky aýlarda hususanda pandemiýa çäklendirmeler sebäpli ýatyrylan halkara howa gatnawlarynyň dikeldilip başlanmagy bilen eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlaryň sany göz görteli köpeldi. Döwlet migrasiýa gullugynyň edaralarynyň öňünde biometriki pasport almak isleýän raýatlaryň uly nowbatlary döredi. Geçen aýyň ahirinde Lewapda habarçylarymyz ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda Saýat, Halaç, Sakar we Çärjew etraplaryndan has köp adamyň eklenç gözleginde daşary ýurtlara hususanda Stambul, Kazan we Dubay şäherlerine gidýändigi barada maglumat berdiler. Galy berse de Lewapda habarçymyz soňky aýlarda ýol helakçylikleriniň köpelmegi zerarly köp adamyň uçorda ýa-da otluda sapar etmäge ýykyn etmeginiň hem sebitde bilet ýetmezçiliginiň möwjemegine sebäp bolýandygyny aýtdy. Soňky aýlarda adatlygyň dürli sebitlerinde habarçylary adam pidalar getiren yol hadisalar barada inçeme gedek maglumat berdiler. Geçen hepde Daşoz vilayetiniň Göýrogly etrafynda bolan yol helakçyliginde kämmillik ýaşyna ýetmedik 3 mektep okuwçysy helak boldy. Mart aýynyň başynda Türkmenabad Mara awtomagistralynda 2 ýeňil awtologyň petepet gelip çakışmagy netijesinde 7 adam öldü. Adatlyk Lewapda emele gelen bilet ýetmezçiligi barada ýurdun demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden we Türkmenistan Howa ýollary kampaniýasyndan kommentariýa alyp bilmedi.